Garaşsyzlygyň 33 ýyllygy münasibetli geçiriljek bayramçylyk dawralarynyň öňünden görülýän taýýarlyklar çäreleri jogap berýän resmiýleriň işini kıyınlaşdırýar. Marşrukolarda ilk katarlardaky adamlaryň köpüsi arkadagly serdary şöhret diýmekden saklanýar diýip adatlygyň çeşmesi aýtdy. Şeýle-de bu ýyl adamlary telewizionyada bagtly görkezmegiň has kıyın düşenini gaýdalýar. Adatlygy sewitleriň birinden gelip bolsun videoda täze asfaltlanan we hal düşelen meýdançada ellerini Türkmenistanyň döwlet baýdaklaryny alyp duran polisiýa işgärleri, teatrlaşdyrylan sahny üçin milleşikler geýen adamlar, gara penjekli, başı takýaly ýaş ýigitler görnýär. Maska gatnaşýanlara gaýrat edeliň oglanlar diýip ýörüýüşiň ýene bir gezek gaýtalanmagyny haýyş edýän erkegiň sesleşdirýär. Anda geçtik oglanlar bir derä gaýrat edeliň. Geçelim. Maglumat üçin aýdylsa, mundan öňki ýyllarda gelip gowşan video, audio maglumatlaryna çäre uramaçylarynyň marşrutka gatnaşýan adamlara has ızgysy daraşýanlygyny, gödek sözleri ulanmakdan hem gaýtmaýanlygyny görse bolýardy. Bu ýyl ýurist masklaryna gatnaşýanlardan edilýän talaplar indi bir aýa golay netije bermedi. Uramaçylaryň adamlardan münweriň golaýynda ýüzgüldürmek, sadiýan, bagtly görünmek talaplary itlenilisi ýaly ýerine ýetirilmeýär. Diýip Balkan sewtiniň bir ýaşaýjysy aýtdy. Onuň sözlerine görä, işten kowulmak gorkusasyny guramaçynyň deň ýörep ellerindäki şaharlar we baýdaklary galgatmak barada edýän talaplary ýerine ýetirilse-de, maska gatnaşýan adamlaryň ýüzlerini hakyky şatlyk alamatlaryny görkezmek başartmaýar. Netijede habarçy bilen anonimlik şertine urlaşan çeşmenin aýtmagyna görä, telewizyon üçin edilýän ýazgyda daşdan umum planyna düşürilen video görnüşlerini ulanyp golaýdan, ulu plannaky adamlaryň şatlykly ýüzüni görkezjek bolmakdan el çekmek kararyna gelindi. Türkmenistanyň tele ýaýlymlarynda beriljek ýazgylar üçin diňe dawarly ýürüýse gatnaýan teatr işgärleriniň saatlyk sowkunlaryny ulanyp, olary arhivdaky köni ýazgylardan alynan bölükleri bilen utgaşdyryp, montaj edip görkezmek kararyna gelindi. Şöhrat diýip gaty, üç gezek guwonçly, gygyrmaly ýerinde hem tet gatalýan we bedýän enjamlaryň kömegi bilen döredilen sowkunlary ulanylmaly etdiler. Diýip çeşme aýtdy. Bayramçylyk dawralarynyň video ýazgysy üçin Mary welaýatyna guralan çäreler hem köp adamy işden goýýar. Sewitiň Agöý binasynda edilýän video ýazgylaryna büdjet işgärleri bilen birlikde studentler hem gatnaşýar diýip adatlyk bilen gurlaşan muallim talaba laýyk giyinmegiň esas talap bolmagyny galýanlygyny aýtdy. Gelin gydlar Türkmeni ýakaly, esasan ýaşyl, gök, gyzyl renkli pommak köýnekli, ýerligi goňur sary güllü öýmeli. Durmuşa çykmadyk gydlar köýnekleriniň renkine keçi ýaglyk daňdan bolmaly. Erkek adamlar hemişekli ýaly ak köýnekli, gara jalbyrly we takýaly bolmaly. Diýip adynyň aýdylmagyny islemedik pedagog şol bir könek ýününiň gaýtalanýanlygyny, täzeligiň ýokdugyny hem sözüne goşdy. Zalda oturanlaryň ellerini depterçe, ruçka ýa-da şuňa meňzeş başga bir zatda. Bu çärelere gatnaşýanlaryň ählisi mejburi ýagdaýda getirilýär diýip, ol bu praktikanyň işgärleri işden, talipleri okudan oýanlygyny, işleýän adamlaryň iş wagtyny öz işi, okuyan adamlaryň oku wagtyny öz okuw bilen bolmalylygyny düşünmezligiň ýa-da düşünmek islemezligiň gaty odaga çekenligini aýtdy. Mekteplerde çağlar bağlarını işleyen mugallimler okutmalı sapaklaryny okutman oňa direkt çäreden çärä sürilýär. Olaryň ýygyna galýan mektep okuwçylary sapak wagtlary tamamlanýança mektebiň çäginden çykman wagtlaryny oturup geçirmeli bolýarlar. Çağlar bağlaryna bolsa 40 çağa ýekejegine käniň seredýän halatlary hem bolýar. Çäre bolsa iş gyzyklandyrmaýar. Umuman geçirilýän çäreler işden, döwlet kanunlaryna aýdylýan zatlardan zerur. Diýip ýaşyl muallim adatlygyň habarçysy bilen söhbetdeşlikde
öz pikirini paýlaşdy. Türkmenistanyň büdjet edaralarynyň işgärlerini, studentlerini köpçülik çäreler üçin serişde hökmüne ulanmak soňky 30 ýylda uly alada öwürlen mejbur häkmetiň bir bölegi bolup hukuk goraýjylaryň aýtmaklaryna görä hökümetiň adam hukuklary we adatlyklary barada özüne alan borçlaryna ters gelýär. Balkan welaýatynyň Bereket goşun garasyna Türkmenbaş etrawyna ýerleşen Ýangaja polkuny we Serhedabad harby diwiziýasyny ýetkenleriň arasynda deri keselleri bilen bagly saglyk şikaýatlary köpelip başlady diýip harby çeşmeler aýdýar. Adatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaş bolan harby pudugyň işgärleri şeýle keselçiligiň harby bölümlerde esasan arasyçylyk we gigiyena taraplarynyň berjaý edilmezligi bilen baglylykda ýüze çykýanyny aýdýarlar. Eskerleriň ýatakkanalarynda ognuк möýrmöjeklerin, tagtabitlerin ýaýramagy netijesinde eskerleriň arasynda deri keselleri köpelýär. Diýip harby Lukman aýdýar. Möýrmöjekleriň çokun ýerlerini eskerleriň ýüzüne we tenine çiýis jagalar döräp dugurtuklar peýda bolýar. Bu dugurtuklar soňu bilen ulalyp eskeriň ýüzi ganjaryp başlaýar. Gany infeksiýa düşen halatynda eskerleriň hosarlaryna jaň edilip zerur medisina serişdeleri satyn alınýar we keseliň ulalmagynyň öňüne geçilýär. Diýip bir çeşme aýdýar. Hususan yssyk hawa şertlerine, tomuz pasyna, eskerleriň ýatak jaýlaryna möýrmöjekler tagtabitler has köpelipdir. Harby çeşmeler meselen 128 eskerden ibaret şahsy düzüm bolan batalionlaryň birine takminan 50 çemesi eskeriň deri kesellerine ýolgonlygyny aýdýarlar. Umumy eskerlerden aýratyn gulluk edýän eskerler, ýagny aýratyn otoglarda ýaşaýan eskerler, meselen harby serkerdeleriň katipleri, auditantlar şeýle keseller bilen kesellemeýärler. Diýip harby çeşmeler aýdýar. Harby lukmanlar emele gelen bu ýagdaýa çözgüt ýa-da çäre hödürläp bilmeýärler. Eskerler harby lukmanlaryň özlerine eşiklerini benzin bilen ýuwmagy maslahat berýändigini aýdýarlar. Türkmenistanyň ýaragly güýçleri ýyllar boýy yaramady üpçünçilik we arasaçylyk şertleri, ümit ýetmezçiligi ýaly problemalar bilen ýüzbeýiz bolýar. Harby häkimetler bu meseleler boýunça beýanat bermeýärler. Döwlet medeniýeti ýurdun harby bölümlerindäki problemalar, şahsy düzümüň amatsız ýaşaýyş durmuş şertleri barada habar bermeýär. Adatlyk radiosynyň habarçysy çağırış boýunça harby gullugy tamamlan eskerleriň arasyna deri keselleri bilen öýlerini dolanýan raýatlaryň hem bolanyny habar berýär. Deri keselleri bilen harby gullukdan dolanan eskerler saglyk merkezlerine ýüz tutup bejerge alýarlar. Diýip bir sevit ýaşaýjy Adatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berýär. Esker hosarlar bu ýagdaýy harby bölümleriň yaramaz arasaçylyk we sanitariýa şertleri bilen hem de yaramaz ýymy tüpçünçiligi bilen baglanşdyrýarlar. Eskerleriň aýaklaryna, aýak barmaklaryna deri kömelekleriniň köpelýän halatlary hem köp bolýar diýip harby gullukdan boşan eskerler aýdýar. Adatlyk radiosy ýurdun günewatar we günortak harby garnizonlaryna emele gelen ýagdaýlar boýunça harby edaralardan resmi tesbir alyp bilmeýär. Ýene soňky ençe maý wagt ber ýurdun durly sebitlerine diňe bir harby bölümlerde däleýsem ýaşaýyş jaýlaryny hem tagtabitiniň köpelmegi bilen bagly wakalar has köp habar berildi. Adatlyk radiosynyň habarçylary soňky sapar sentýabr aýynyň başlaryna tagtabitine meňdeş möýrmöjekleriň Balkan welaýatynyň Türkmenbaş şäherine hem de Awaza milli syýahatçylyk zolawyny hem peýda bolup başlanyny habar berdiler. Tom taýlaryna paýtagyň ýaşaýjylary hem tagtabitiniň ýaýramagyna ejir çekdiler. Şeýle Adatlyk radiosynyň habarçylary şuýluň tom taýlaryna Mary welaýatyna, Tejen etrawyna we Aşgabatda ösümlik bitine meňdeş möýrmöjekleriň ýaýranyny habar berdiler. Ýöne Balkan we Mary welaýatlaryna harby bölümlerde möýrmöjekleriň tagtabitiniň hem de deri keseliniň giň ýaýramagy bilen ýurdun durly sebitlerini ösümlik bitine meňdeş möýrmöjekleriň ýa-da tagtabitiniň ýaýramagynyň arasyna baglanşygyň bolup bolmanyny anyklap bolmaýar. Gan soruju möjekler eskerleriň ýorgan düşögüne ýaýrap, eskerleriň gany bilen imitlenýärler. Olar eskerlerde bar bolan keselleri hem birek-birege ýokuşdyryp bilýärler. Diýip çeşmeler aýdýar. Balkan welaýatyna häkimetler paýtaç kärenetçileriň gowuçy meýdanlaryna olaryň öz razyçylygy bolmadan büdjet işgärlerini ýygymçy hökmüne girdip olaryň töleglerini we çykdyjlaryny ýer eýelerinden talap edýärler. Bu talaplaryň hötdesinden gerip bilmedik daýhanylaryň kärene ýerleri ellerinden alınýar. Adatlyk radiosynyň habarçysy Bereket etrawynyň oboy geňeşligine hem de Gyzlarbat etrawynyň zaw we paraw obalaryny paýtaç kärenetçileriň hem de ýerli ýygymçylaryň tezewar bolan mejburi şertleriniň jekme-jekliklerine öwrenýär. Häkimetler bu sebäplerde büdjet işgärlerini mejbur paýta ýygymyna çekip olary ýerli kärenetçileriň gowuçy meýdanlaryna girdýärler. Kärenetçi daýhanlary mejbur ýygymçylary kabul etmäge mejbur bolýarlar. Üstüne olar mejbur ýygymçylaryň çykdyjlaryny hem öz harajatlarynyň hasabyna tölemäge mejbur bolýarlar. Häkimlik resmileri büdjet işgärlerini paýtaç kärenetçileriň
gogoçy meýdanlaryna iýerip, olaryň ýygan pagtasyna 1,5 manatdan nagd görnüşinde pul tölenmegini talap edýärler. Kärenneçiler büdjet işgärlerini getiren awtobuslara, şeýle-de ýygynadan hasyly harmanlara daşan ýük ulaglaryna da tölew geçirmeli. Diýip ýerli kärenişler aýdýar. Şeýlelikde häkimetler büdjet işgärlerini pagta ýygmagy, pagtaçy kärenişler bolsa, alaşsyz ýygymçylary kabul etmäge hem de olaryň ýygan pagtasyny pul tölemäge mejbur edýärler. Häkimetler ýygymçylary gogoçy meýdanlaryna göýberenlerini ýer eýelerinden ruhsat almaýarlar. Diýip kärenişler aýdýar. Azatlyk radiosynyň habarçysy Gunwatar welaýatynyň gowoçy ötürüp ýetişdirýän sebäplerini 20 çemet kärenişiniň bu hili çykalgysyz hökmany mejburluklara duçar bolanyklaryny aýdýar. Zab obasyny 10 hektar ekrançylyk ýerini döwletden kärenetini alyp gowoçy ötürüp ýetişdirýän bir ýerli daýhan alaşsyz hökmanlyklar bilen baglykda özüniň käreni ýerini ýetirmek howpy bilen ýüzbeýiz galýanyny aýdýar. Häkimlik 50-den gowrak büdjet işgärini meniň gowoçy ýerime ýygymçy hökmünde girdi. Birinji ýygym bereketli boldy. 3 tonna 900 kilogram çemeti paktany harmany tawsyrdım. Terediniň başynda menden 4 tonna çemeti pakta üçin büdjetçi ýygymçylara takminan 6000 manat tölew geçirmegi, ýygymçylar daşayan awtobuslara 500 manat, gowoçy hasylyny harmanhanalara daşayan ýük ulaglaryna bolsa 400 manat tölew geçirmegi talap etdiler. Diýip kärenneçi daýhan aýdýar. Ol ýygymçylara her bir kilogram paýt üçin 1,5 manatdan näde 1 manatdan tölew geçirilýändigini, şeýle-de döwlet harmanyna tawsyrylan paýta boýunça hasaplaşyk işleriniň oktýabryň 2-nji ýarymyna geçirilýändigini aýdyp garşylyk bildirýär. Men ýygymçylara 1 manatdan tölew geçirip bilerin. Awtobus we beýlik tehnikalary bilen işim ýok. Diýip ýere aýdýar. Ýöne daýhanyň bu sözleri häkimetler tarapyndan gazap bilen garşylanýar. 10 hektar yer alyp näme etsekdiň? Taňa yer ýok. Is oňorýan başga bir adam ekin ekmeli diýip meniň kärende ýerimi elimden aldylar. Bu talaňçylyk bolýar. Meniň ýerim gowy hasyl berýär. Her ýyl 25 sentnerden paxta tapsyrýardym. Resmiler ozal hem meniň ýerimi elimden aljak bolup göz dikip ýördüler. Diýip paýtaçy daýhan aýdýar. Bereket etrabynyň oboy göňeşigine Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurulmda bolan bir oba huzurly künärmeni kärenneçi ýer eýeleriniň prosentini pul alyp ýygymçylar bilen hasaplaşyk işlerini geçirýänliklaryny aýdýar. Döwlet oktýabr aýynyň 15-inden soňra kärenneçiler bilen hasaplaşýar. Bizdiňe şondan soňra pagtaçy kärenneçileriň hasabyna pul geçirip bilýär. Diýip ýerli oba huzurly künärmeni aýdýar. Ýurdun käbir sebäplerine paýta möhümine ýam awgust aýynyň ortalaryna, käbir sebäplerine bolsa awgustyň soňky hepdesinde girişildi. Ýygyn möhümi resmi taýdan 11-nji sentýabrda başlady. Türkmenistanda kärenneçiler döwlet tawsyrygy esasyna gowoçy ekip ýetişdiren hasylyny döwlete satmagy borçlanýarlar. Döwlet kärenneçi daýhanlary durly ýeňillikler bilen öpçün etmegi öz üstüne alýar. Bu aralykda üstümizdäki ýylyň hasylynyň Türkmenistana paýtanyň döwlet satyn alyş narhy ýokurlaryny, nak paýtanyň tonnosy 1355-1500 manat bolanlygyndan 4550-5000 manata götürüldi. Ýüpek paýtanyň tonnosy 1820-2000 manat bolanlygyndan 6100-6700 manata götürüldi. Ýöne bu bahalara paralel kärenneçi daýhanlar paýtanyň çykdyzlarynyň hem ýokurlanyny aýtdylar. Çöllük Türkmenistana ýüzlerçe müň hektar meýdany gowoçy ekilip her ýylda 1.200.000 tonnadan gowrak paýta hasyly ýygnalýar. Türkmenistanyň hökümeti ýyllar boýy paýtaçylyk budugyny mejburi zähmetden peýdalanmakda tanqid edilýär. Ýöne häkimetler şeýle tanqidlere gulak gabartmaýar.